Häzir size maktym ulumyş şeýibiň Haltäş diýen radio oýuny eşitdirýäris. Haltäç orta mekde oturup yeni okuw ýerleşdi. O ýokary bilimli edebiýatçy bolmagy arzu etdi. O çeperi edebiýatyň ölemin aşygydy. Haltäçiň eline bir gyzykly kitap düşäýdigi, ol onu bir wada okap çykardy. Gyýdynyň mydama kitaby ýüzüne geýdirip oturanyny gören Dürbiýeje ýene gyýdyna egenmäge durdy. Keşke bir şu bolgusuz kağıllardan sana çürük bolyan bolsady. Onu owurramana. Şuları okap sen akylyň ýetgemeýişine hayran gyýdym. Wah ejejan. Men bular aklym köpülsün diýip okýan. Onsoňam bulardan maňa çürük bolmasa da bolmaz boli ýön kömek eder diýen tamama bar. Bu kitaplaryň her biri giden bir dünýä ahyry. Haltäç orta mekde oturan ýeli okuwasy inandy. Ýöne oňa girip bilmedi. Konkursda oň bir wali etmedi. Oňa Haltäçiň özünden meter ejesi gynandy. Gynanma eje. Bil bolmasa tädil. Tädilim bolmasa soňky ýyl okuw garrama ýok. Okuw ha garrama ýok bolsa da ýokdur gyýdym. Ýöne saňa öýle garramak bardyr. Durmuşa çykmaly bolsaň, onsoň okuwam bolmaz beýle kiňem. Nädersiň? Öýüň owna uşagy işleri bilen bulaşyp galabersiň. Ýokary bilmälmän men durmuşa çykjak gel. Başma ýapaýynmy? Ýaňramasaňa. Uzatlary görüberýäs. Senem belli ille akylly dälsiň. Sen ýaly dilini başyny çeýneýänleri göre gelýäs. Onsoňam uly halyň azyrak gürleseň özüň üçin oňat bor. Durmuşyň öz ýoly ýodasy bar. O kimiň mamladygyny, kimiň bimamladygyny görkezýär. Öýde oturmak Haltäçe ýokuşdy. Gyýy ejesi bilen maslahatlaşdy da tekinçilik arteline işe ýerleşdi. Bir ýerde işleýäniň ähli sen ýal gelin gyýdylardy. Tekinçiler özara sehlary, brigadalary bölünip işleýärdiler. Haltäç aýlar atly geliniň brigadasyna düşdi. Aýlar dikmeli geyimleriň matasyny bir gün ol sklatdan alyp goýýardy. Ine bir günem ol yaramazlyk tapyny da işden galdy. Oňa derek Haltäç sklada barmaly boldy. Haltäç baranyna sklat gulply duran eken. Aýo gyýlar. Sklatçyňyz kim bolmaly? Gapyny petiklep iş wat nere ýok bolup gitdik. Ady tutup gyýgyr bersene öýden beler lagy. Waq men oň adyny bilmesem näme? Vay ady Gulludur. Gullu eşep diýeňem bor. Oň lakamy eşepdir. Şeýdip ben sklatçyly sögüşdirjek bolýarmyň. Ýok men oňa beýle zat diýmen. Bu wagt ýuwaş şartynjyrap, geýinuli, görmegi bir ýigit gyýdylan arka tarapyna peýda boldy. Onu gören Haltäç hemmeden beter tonny. Ol aljyrap, üzlem saplam gürledi. Sklatçy sizmi? Awa, men sklatçy. Şol siziň gulleşek diýeniňiz men bolmaly. Size näme gerek gözelgiz? Men size beýle diýen nälerin. Mena asyl siz tanamagym. Adyňda millen işdiýen. Şeýledirle. Ýöne bir zady bilip goý gözelgiz. Men adym eşegem bolsa ýüregim diýen gowdur. Näme senem bir işleýänmi? Oý ýoksa näme? İşden tep ýörünrüý diýenmi? Brigadierimiz aýlar ýoňlapdyr.
Men şoňa derek geýimtikeri ýalmaty almagy geldim. Qyýdyň gurrungyny baş atyp, gully gülüp duran gözleriniň gytagy bilen ýene bir gezek hal täjiň ýüzüne seretdi. Olaň göreşler sataşdy. Qyýdyň ýüregi sarzyp ýerinden ütgän ýaly boldy. Oň ýönelgi seretmeýänligini aňan gyz bir ýerden gitmäge alňasady. Men gideýin. İş garaşyp dur. Beýle bolsa gözel gyz men sizi böktäp bilmen. Hani eliňizde kagazyňyz maňa uzadyň? Hova. 8 metr setin, 4 metr atlas, yine 4 metr pombarkt. Ine bu da pombarkt. Ine. Şu jaga derigem koluňyzy çekin, gözel gyz. Bu jaga derigem. Haltäç özüne uzadylan kagazlara kol çekdi-de gapa ýöneldi. Birdenem özüne uzadylan matalan arasynda 4 metr pambarkyň ýokdugyny aňdy. Koltugyny alan matalaryny ýene de alan ýerine goýdy. Qyýdyň näme üçin gidip bilmän ýaýdanyp duranlygyny aňan gully ýagdaýy düşündirmäge durdy. Uy, sen ne hili kağıda kol çekkenini bilen oklu. Yani bu kağıda 2 kişilik bombardık matanı alım deyip kol çektin. Yani bu kağıda olsa tikilip tayar edilen 2 kişilik bombardık koyunuğu sıkılatça tavsarlığın var da dokument. Onu senem olun ba, menem olun ba. Hem medat yer ve yer, hem medat gülyali. Kayta sizin üyediniz de vehfid. Edilmediği iş edildi diye de hakça kadın alyanız. İşe täze gelenliğin bep belli de. Mene hiç tadı düşünýän nälerden. Düşünüyorsun. Hemmesini düşünüyorsun. İşler ver bakali. Yönemenden sana maslahat. Bu zatlara düşüncüğün bolma gözel gyz. Gully öz garşysyna nakyby gözel gyzy täzeden sinlemaga durdy. Hal täjiň bogdoy renk meňzi meherden nolly. Ýogyň gara saçlary guşoklugyndan geçip durdy. Gyz juda sadaja giyinipdir diýmeseň başga ýetmedi ýokdy. Gully bir görenni oňa aşyk boldy. Maşgala dağda eken. Bir kimsiz gözel bolmaz ýetelerim. Şu gyzyň ýetmedi ýok. Horoşa jegeyipdir. Odatlar horram. Munu kurcuk ýaly bedemek bilen çetel bizden gelýär ahir. Her zat etmeli ölümünü başkalara gidermeliler. İlle de özüne goýuny ýetýän ýigitler azallar. Gullyň özünden gözüni aýyrman seredip duranyny aňan gyz birden özüne geldi. Öz bolup durşundan özü utanyp bir ýerden gitmäge alňasady. Gullyň gyýda bolan garaýşy, genuli sapaty, owadan gözleri hal täzide täsir etdi. Düşünüksiz ýöne ol bir hili ýakynly duygular onu heýjana saldy. Gyz gapa ýöneldi. Men gideýin. Gyýlar işte maňa garaşyp durandyrlar. Gözel gyz. Bir jemint aýak çek. Sen näme hergedek maňa gözel gyz diýen bolýan? Men öz adym bar. Hal täş diýerler maňa. Bilmeýän bolsaň bilip goý. Uy, gözel bolsaň gözel diýerlerde. Öň ýetini beýle hormat edilýän näler? Hani sen bir jemint garaş gözel gyz. Gully ıskladın qaranqy burçuna gidip 2 bölek mata getirdi. Olaň ikisem ýanyp duran owadan matalardy. Şeýle matalardan köýnük dikinmek gelin gyzlaň uly arzugudy. Hal täç gözlerini ananmajak boldy. Bularyň haýsy owadan? Sizin skladyňda beýle matalarym bar eken o. Bilaň ikisem ýylyň ýetip bilmeýän matalar. Jygylykda bilaň müňe ýakyn bahasy bar. Sen olaň jygylykdaky bagany maňa öwretmedeni. Sen şularyň haýsysyny alýan, şonu aýt. Gully mataň biriniň epini ýazdy, onu hal täjiň eginiň üstüne atdy. On gödökseller bir bahana bilen gyzyň ýoğu köýnükli ennamly sepalanyny hal täji toğran ýaly boldy.
Gıyır eğinin atıran matan hon noklap koyverdi de nägile ähäňde dillenni. Utonan okmy? İlgün göräýse näme diýer? Siziň ýanyňyza gelirlik ýok eken. Dürbivece Gıydynyň bir kemsiz ýetişenligini, inni oň öňkülüğiniň dälligini bilýärdi. Özi ýaly boýdoşlary bilen alla näme işleşip ýörenligini, awraýlylygyny az begenen okdy. Gıydyna söz aýdyjy gelýänniň sany köpelip başlady. Dürbivece Gıydynyň ýeňil kelle dälligini, durmuşa ýüzlöý garamajakdygyny ananýady. Gıyr işleyen yerinden ayrıgalanını on yekece köpüğünüm soğuman ejetine getirip verirdi. Günler Türk'e surap geçip durdu. Ine bir günüm hal täç, Yakası bir kemsiz becerilen qymmat bahaly odun matadan dikilen köýnek giyip ejesiniň ýalyna geldi. Çaga ýaly begenip görledi. Ejeja, maňa bir seret. Gelşýärmi? Sen öz gydyň tanýanmy beri? Bimen. Sen gydyň hal täç. Gutlu bolsun gydym. Toýda gyy. Toýda tutsun. Gelşýärmi? Odanmy? Men gözüm bilen seretseň, sen mudama odan gydym. Ýöne. Näme ýöne? Korkma Ejeja. Men muny bazar wagtyna däli öz wagtyna, magazin wagtyna aldym. Men oň pulunyň gurrugyny edem okla. Düşün ahyry. Alan bolsaň bolupdyr. Sen toýda ýer odan köýnüňem ýokdy bolaýpdyr. Ähli kişi de bar. Sen ne bol ýokdy. Sen begenseň, ejeňem bir gez beýgelýär. İllen üýtgeşik qymmat geýnýänleri Dürbivece halamýady. Ol Gydynyň ýanyna her näçe sypaçylyk etse-de, Gydynyň dün küsegdasyny ýüregi bilen oňlamýady. Muny näme? İşleýän edaranyň berdilermi? Howa. Geçgil matalary ile ýetirmän fabrikde işleýänler öz aralaryna paýlaşýarmyş diýdiler welin. Çyn boljak o. Hemmeňe de ýetdimi? Ejesiniň bu sowaly Gydy kyn ýagdaýa saldy. Dogrusyny aýtsa bir däl, yalan sözlemek ondan emerwet. Gydy näme diýjegini bilmän ýaýdanyp durka, Dürbivece ýene Gydyna habar gatdy. Size golu diýip işleýärmi? İşliye. Şo biziň skladçymyz da. Ene şo skladçy sana aşyk bolupdyr. Senem oňa. Kim diýe Ejeja? Kim beýle gurrun ýaýradyp ýörün? Näme? Yalanmy? Hey, uğruna ýok del. Ýöne saňa aýdylşy ýaly aşyk magşuk bolup, oda köze düşbemýärem zok. Han aýt Eje. Ejeja, kim saňa bu gurrunlary ýetiren? Sen näme? Özüňe söz aýdyjy gelenliklerinden bir habarmy? Şuň gullyň ejesi geldi. Gydyň razy diýdi. Eger Gydym razy bolsa men gepim bolmaz diýdim. Şu gelen aýalyň howalysy gaty belent görünýär Gydym. Oň bolşuny halamadym. Oglum ejesi ýaly ulumsy bolsa ha, düşünşmek aňsat bolmaz. Ol göwnüň ödür Eje. Oglu juda ýönekey ýigit. Men oň ýüzüniň amaşyny wagtyny görmedim. Madama ýylgyryp dur. Sypaýy, özüm degişgen oglun. Adamyn bir görüňde dünýähilligini aňmak bolýar Ejeja. Eýem 2 ýyl bäri bile işleşip ýör. Men 2 ýyl bäri şonu tanýan. Mene şondan adamyn jarydym ok. Hani sen okuw geçekdiňle? Näme gepleň ok? Seni okuwdan alqalanym şo bolaýmasyn? Jan Gydym sen ıňdarma. Kim näme diýse ynanyp ýörsün.
okulu meselede men özüm unakar. Biz gullukimiz bile okacak. Bir kili işlep, mayı toplali. Öy işikli bololi. Ondan oku qayvana gire yelliydik. Ece can. Ece. Hemme senin bir zat bolar. Yeri. Ondan sen söz aydı canıya mı cevap verdin? Kovdum. İyidine it salıp kovdum. Kovsanım oluzağı ütmez. Aylanıp yine de gelir. Onlara özüm ruhsat verdim. Barayın deydim. Sen o diyenine beleçiligime yok kıydım. Yönü çenim çenim olsa olur sen tayin der müke diyen. Onsoňun balam seninle çağacık değil. Eger ol yüreğine yaran bolsa, men araňyza düşüp durasym gelen ok. Yöne sen oň wezipesini elindäki baýlygyny höwet edip yüreğiň onanan bolsaň, ýalňyşarsың balam. O zatlary öwsüp giden şemal ýaly bir zatdyr. Eýilgen hütgöçük bezenip, 5 gün köçä ýalpyllap çykmagy hem baht diýip düşünmegini gydym. Baht iki yüreğiň deň urmagyndadyr. Sen şu zatlary düşün. Ece. Sen men kim hasaplayan? Ertek günü görüp gelene yoktur oli. Bir meselede ýalňyşýandyr nöýdüm ok. O men üstümde kökönük. Men uğrumda değil diýwany. Men oň yüreğinden hemen bardygyny görüjünden okap otýar. Beýle bolsa, ejeň bir bagtyňy böwet bolmasyn. Alnyň bagtyň açyk bolsun gydym. Davara bilen maşlanyp sağ salamatam sowuldy. Haltäjiň mukjosundaky ololky hala serpaýlardan başga toýuny getirilen sowgatlarym haltäjiň bütün ömrüni geýmäge ýetjekdi. Ýöne bulatlara hojaýynlyk etmäge özüniň çigit ýaljagam ygtyýarynyň ýokdugyny olen tek bilen okdy. Aslynda beýle uly baýlygy hojaýynlyk etmäge ol dew talabam däldi. Günler geçip, aylar aylanyp durdy. Haltäjiň ilkinji perdendi. Ejetini meňdäp duran gyýjagaz dünýä indi. Adyna ay bölek takdylar. Haltäjiň gelin tira oturmady, öýüň oğlun uşagy işlerini ulaşdy. Ol beýde näçe köp ýaşap, beýiň adamlaryň häsiýetini näçe içine öwrenýän üçin oň ýüregine barha köp sowuklyk aralaşýardy. Yüreğine çigit ýaljagam gaçalagy bolmady haltäç olary howsala bilen garap başlady. Olaň bolup görüşlerinden eýmenni. Haltäç olar asrynlyk bilen sinilýärdi. Daşynyň uraýmagy ýoş hasap edilýän gully ejetiniň ýekeje sözünden çykyp bilen okdy. Ol işe gidenne boş gidip gelenne goltugy mataly gelýärdi. Aýallygyny almagy bilen ejeti hesel hiç ýerde işläni okdylar. Olar bütün günni bazarlara aylanyp geçirýärdiler. Olar bütün günni bazarlara aylanyp geçirýärdiler. Olar bütün günni bazarlara aylanyp geçirýärdiler. Bar bilenleri bitenler sowda satykdy. Gullyň getiren gymmat bahaly matalaryny ýerlemek olara iş bolýardy. Ine bir günem haltäç adamsyny yüregini nökdi. Siz maňa hiç zat duýdurmadyk bolýaňyz boli. Men ähli zatdan habarly. Siretlemmi? Yey, sen nämeden habarly? Aýt, bizim eksteli belli bolsa. Sizin gymmat bahaly matalary
Bir kanun getirip ençemesi kımma satyanыңızdan. Şoň näme servet? Hamala sen başga bir öýden girip çykýan ýaly. Yok tersini. Men sen bile bir öýden girip çykýanlygym üçin şonu aýdýan. Ikimiziň ykbalymyz şerikli. Bidatlyň soňundan gorkýan. Arasaja dehmetin köz ýürini görüp, akşamlaryny öýde arkaýyn ýatanyň näme degmi? Sen götürnüp bilen ok. Bu bolçuluk dep sen ıranmaz döwlet sen haçan gören zadyň. Maňa beýle minnetli döwlet derkar däl. Çağam sebäpli berilen ruhsatynyň dogalaryny alyňasaýan. Ýene bir hepdi galdy. Men böýde ýüregim ýarlybam öljekli. Men siziň adam ýaly degişip gülşip oturanyňyza hiç gabat gelmedimi? Madama hatanaklaşyp ýörsiňiz. Ya aňryňyza bakyp pul sanyşyp oturýarsyňyz. Gully bilen haltäjin gurrugyny hällenmer duýdurman diňläp duran Hesel zemzin haýwaty bilen kapydan girdi. Pul tapsak baytan arsa. Gelenin düğün bölü bir de akıl öğretecek bolýamyň. Bolmaz. Böýüň hojaýyny ýekedir. Oňa da hetel diýenlerler. Men hojaýyn bolasym gelip duranok. Ýöne şöýde şärikligim bolan üçin, gullyň ykbalyna bipark garamaýanlygym üçin aýdýan. Ertir kunoňa degijek şarpyk menem az awunrýdym. Sen niýetiň erwet? Näme üçin gulbrada şarpyk degmelmisin? Ha? Hudaýym şo şarpyk ilki bile sen özüňe degsin. Sallançakda ýatan o çağaňa degsin. Bir güne çağı bile işin bolmasyn. Çağaňa bir zat aýdylsa, ýaraňa ot baslan ýalyr görseň. Sen men bagrymdan önen bağlaman yaman niyet edersin de men ýöne oturur öýdýäm. Aýu golle. Golle. Ýogotda eltik gelbi ikisinem öýlerine. Gurt çağatyndan ekdi bolmaz. Goýal böýüň gadyryny bilsin. Şu dedine çöküp ýalbaryk, gelmese öýe goý berme. Men sana diýän, Gulmurat. Seni şu öz elim bilen täzeden öýermesem gözüm açyk giderin. Ýogotda eket diýän bolary. Bessir. Fiýlegiňi bil. Men ýürennim gopkun galmagal. Tapdyň bir ýerde göz ýaş edip oturjak adamyny. Sen men diýdi çökerjekmi? Çökerip bolandyň. Men iýiliň bolgusyz gürrüňinden çekinýän. Düýün gelip bugün aýrylyşypdyr diýen sözlerinden gorkýan. Ejemi gynanyrmajak bolýan. Oň derdiniň üstüne dert goşmak isleýänmok. Görsene munyň entigim gaýtmyşy ýokly. Biziň içerimede ağlar okýyrdy. Bugun bolmasa da ýene bir gün biziň aýbymyzy açar. Mundan bir gün ödal diýinsek bir peýda. Sen jagaş garnaga näme etmeligini özüm bilerin. Ýogyň Hesel bolmasyn. Hesel sesine bat berip barha galaplan ýady. Oň bilen düşünşip bilmejegini aňyň haltäç, sallançakda ýatan gyýjagazyny bagyryna basyp içki jaýa girip gitdi. Heselin haýarlyk bilen turdan bugünkü gopguny odolam ıranyp duran maşgala durmuşyny mazal çagsatdy. Gelin adamsynyň himaýa tantamady. Oň garaşany bolmady. Gully ejesi bilen bir perdeden gopdy. Häzirlikçe sen öýüňize git. Hemmes düzelşer. Menim ýagdaýymy özüň düşün. Men ejemiň tersine gidip bilmen ahyry. Sen menden bütün duruk bilen, ýüreg bilen öýüne berilen adamsyny göpal bolan mehriban aýalyňdan ýaman tiz sogudyňly. İlkinji gedek ýüzüň düşen gül ýaly perdendiňden bizarly. Bidatlar näme üçin beýle? Sen ýüregiň daşdan näle ahyry? Sen ertir gün geljek ykbalyň barada pikir edemokmy?
Bu wagt adam ıkbalını mätäşdäl. Sen goksy diýlennet. Gep gurun ýatşar weli. Onsoň men özüm sen ýagnaryn. O zatlar sen öz insabyňa bagly. Men ýygnalyp ýaly özüm ketekiň aýagynyň astyny göresim gelenok. Özümiň harlanan yerimde ýaşatmam gelip duranok. Gitdiýseňiz gidäýer. Beýtmeňiň bite gahar edip, ýorgun otlamakdygyny da düşünýän. Ýöne Men nädeýin ahir, men nädeýin? Sen 5 günjük ýeriň täzeli, nädersiň ertek gün ejemiň özü baryp, öňde diýdi çökäýdi. men hiç kimiň diýde çökmegini islenmok. Özümiň diýde çökesim gelenok. Sen erkek adam. Men ozal erkek kişi hükmünü sen sözüňe inanyp şuna düşdüm. Ýene bir gezek sen sözüň ýere salmaýyn. Ýöne bilik goý. Sen meni ağlaýanyny öýtme. Sen lewdiň ýutman hiç satçy görmeýäniň men aňýan. Han ýene bir gezek saňa basylja gody. Öz ýüregime basyp göreýin. Gullak geregim sodi. Ol ýaş sagal aýal hal täzi ata söýlerini getirip gitdi. Gyýdynyň bolşundan dürbüýüce ýagdaýy aňdy. Ýöne oňa kelam agdam zat diýmedi. Garrene gyýdynyň ýüregindäki yaran täzelemek islemedi. Ol diňe gyýdyna göwnlük berdi. Gyýdym. Seninle işleyen yerin täzeli. Ýekece günüm işsiz gezmegin. Men bütün ömrümi dokma fabrigini işläp geçirdim. Ehlisi tanşa adamlar. Şoňa bir. Onsoňam gyýdym. Ozal goý beren hataňy düzet. O nähil hata ejeje? Sen oň bilen nikadan geçmeli ekeniň. Häzirem morda bir pilli. Gyýdyň üçin aliment almaň gerek. Barbyr olaryny seni innemezler. Eji, şu gurrun goýarly. Maňa şu öýüň zady gerek gel. Alimentinenim 50 wizar geçdim. Olun haram ýolly gazanan zadyny iýip geýenimden ölenmem o görýän. Şu ömrümde özümiň arasy rehmetim bili ay bölük jany ese boýa gallyryp bilmesem kör bolaýyn eji. Haltäç özüniň täzeki durmuşyndan müňde bir hoşal. Gül müdarasy oňotdy. Eýem mektebe gatnap bilen gyýjaga da aýbölük bilen üý işlerine kömekleşip bilen ejesi oň iň ýakyn hosardy. Olar agdy bir ýaşaşyp bir ojokdan ýörýärdiler. Haltäç gully bilen üdül-ködül aýrylşsa da täzeden durmuşa çykmak barada hiýalyny da getiren okdy. Ýogsa başta durmuşu şoğlamadık gül ýaly ýigitler üçin haltäçe söz aýdanlar az bolmandy. Gully weli ara uzak wagt salman täzeden öýlendi. Bir gezek ýaşamak üçin kireyne jaý gözläp bilen bir gelin olaň kapysyny kakdy. Baýoşuň ırsgal agdyna geler diýenler boldy. Hesel ogly üçin bu gelini söz aýtdy. Oglumyň baştan gelini ýok boldy. Menem öýde oturan garry. Olöýüň ýatyar özüňde diýdi. Ine şeýdibem ýalpylatly gelin oň törüne geçdi. Gelin täze gelen ýer bilen madaly ulanşýança öýdekilen ähli aýdanlaryny ilgediklik bilen berjaý etdi. Gullyň ejesi hesel geliniň bir geplemän ähli ýumşa ýarap birini az begine nokdy. Kätol öz-özü bilen gurlaşýardy. Bolsa da gelin öz çakyny bilýär. Ýagly ýüplik ýaly bolaýmasa özüni hedil berinmejegin ağdy diýen. Aýdylan işi bitirmese, aýdylan söze gaýtargy berse, onda atwynny. Nädersiň gotly tagyny boýundan iýler aýsam.
Önkü gelinimden en ay değilsin diye de günü verin atatöyüne elter gaydı verin. Böyün hocayını yekilce olmalılar. Ona da hetel diyenlerler. Hetel öz yanından, öz hiyalına tarpırsa da, täze gelen gelinleri yalpılın yüreğinden habari yoktu. Ine bir günem, kullu işten giren son qaynlar gelinin arasında senemene başlandı. Yalpıl, saçına yağ çalıp yalpıllap oturmada, kullu canın yankı getiren matalarını ilerki köçelere aylap gel. Qaydı sinem ol çörlağtağın ayalından algıyımız dile. Şu gidişin gelsin, detten olsun. İyirden yeni cığıllığa gitmeliler. Mena sevda ederini senem qoşumu saklarsın. Ay bolmasan da spörlere. Ay o yalpıl, men sana diyene eşten ok mi? Eştiyen, Eştiyen olsan näme yere çüylönün mi? yere he çüylönüm ok golin. Yönü sizin oymuşuňyza yaramadım kam diyen. Görlümü ne? Mana qaytargı berýär, bay ugully. Eşdiýäňmi bu garnagyň jogabyny? Aho, sen bir diýlen net. Şu bolmasa seni öldürýär ýenjer. Bar otur yerinde. Men tide özüm ýenişdirmi? Yalpıl, haçanın bolsa bir gün şeýle gop bolun boljokdygyny bilýärdi. Ol beýle çakmysykdan çygyt ýaljagym çekinen okdy. Özleri başlamasa, men gep gozgamaýyn diýärdi. Ýüregi oli dıkınalyp durdy. Oňam özüne ýete sebäbi bardy. Hal täziň bigadyr bolup, ýaş çagasy bilen bir öýden çykarlanlygyny Yalpıl ýyl günden goňşy olamdan eşdipdi. Ol bir öýe Heteliň allawy bilen hile mekirligi bilen düşüpdi. Sen adamyňa kulak asmajak bolsaň, gaýnynyň hyzmatyna yaramajak bolsaň, göteril şeýden. He. Siz öňkü geliningizden diýinsiňiz ýaly mendenim aňsatçy diýinjek bolýaňyzmy? Onyňyz ha bolmaz. Toba tagsir görlemini ýüzüňe bakyp diýjegin niýip dur. Golly, ay golly, ýogatda äkit muny atatöyüne. Aslynda hymynyň öýleri bir barmy ka? Goşuň ally min maşina o. Hani biderek gopun etmeteňizler. Sizin bu gopuňyzdan çigdiň abygy ýaly peýda ýok. Siz bir zady bilip goýun. Men sizin çeýnejek çöpüňiz däldirin. Geleli mersi silap, sizi bakyp ýörün welin, siz asyl bu döwrüň adamlaryna meňdäňok. Siz töwereňizde bolýan zatlardan bir habarla. Men gelen unym nikadan geçip, şu jaýy ömürlük ýazylym ahry. Menini bu jaýdan çykarmak size başartmaz. Tikinçilik ateliýetinden ogurlap, ogluga gymmat bahaly mata getirýär. Inesem onu 5 etde gymmat bahadan satýar diýip, men gaýta sizi bu jaýdan çykaraýmaýyn. Nädersiň otaň ehli zat men özüme galaýsa? Oye, senden her zat çykar. Senden gorkmadyň imanam ýokdur. Günler bir meňdeş geçip durdy. Haltäç özüniň iş ýerini täzeledi. Ol ejetiniň olalky işleýän fabrikasyna işe girdi. Ay böyle bolsa, çağalar ýaşlasyna ýerleşdirdi. Haltäç özüni inne adamsynyň hiç wagt innemejekdigini aňsa da, iňçe tamasyny üzerine okdy. Bir gün oňa gullyň ikinji gezek öýlenendigini habar berdiler. Bu habar Haltäçi çyt ýaljagym geň aldyrmady. Ol bu habara begenip gynanyp durmady. Haltäçiň adamsa gully bilen üzül kesil aýrylşanlygyny eşden adamlaryň käbiri oňa hiridar seredip başladylar. Oň durmuşy bilen gyzyklandylar.
Haltäje tödaydan adamlaram tapıldı. Olun arasında at lavraylı, arası vuzdan adamlaram känni. Yönü haltäç, olun hiç birine başkaldırmadı. Sebäbi ol, ikinci gedek durmuşa çıkıp, bağıtımı täzeden sinap görünyen pikirde däl. Haltäç, özün näçe mertlige salsa da, 10 kilogünni üncü alada vardı. Qydynyň kalbyna gopýan harasady edil öz ýüregine hyal aýdyň diýip duran Dürbüýbeje bir gün Qydyna şey diýdi. Durmuşdaky käbir zatlary öz eliň bilen düzedäýip bolan okýdym. Adamyň baly hasam çylşyrmly. Zat berip, baýlyk berip, sen şu çökön wagtyň galdyryp bolýan bolsady, onu men iň soňky köpügime çelli sana bagyşlardım. Ýöne, aýdýanyň näme eje? Men wagtym çökünneler. Men özüm bedbag tasaplanmak. Men halyma sen ýüregin gylýanyny bilýän. Men ünjarada goýan zat diňe şu. Ini sen özüň ata mehrini gördüňmi? Gören ok. Ýöne ähli horlugy mertlik bile hötdi geldiňe. O döwür bir başga. Sen o günleri häzirki bilen deňemi? Bizim atalarımızı, kakalarımızı uruş diyen yudor ha elimizden aldı. Bu wagt görkäbir adamlar meslegini götürüp bilmeýän maşgalany bolýar. Çağaları atası enesi barka yetim goýýar. Şeýle adamlaryň garşysyna görüşmegem. Edil uşda següşini ýalbardat. Bede bir hili öz boluşly görüş. Sen gürleýäňde gaty dürs gürleýäň. Ýöne següşmegi öli başaramak. İnmärki jeti, sen depseň ıralman duran şöýden öz hakyny, yumruk ýal çağaň hakyna maly bilmediň. Sop baş özüň çykyp gaýtdyň. Bir laý çalşygyjyňa malman geldiň. Ya sen olara dözmezlik etdiňmi? Ya sen olardan çekindiňmi? Menden gaty görme bolgydım, sana derek başga biri bolanlygyny özüne ýetdik hak orun gözüne basyp alardy. Hökümetiň kady kanuny seni goraýar ahyrym. Ýang sen depseň ranmaz şolöýden niýdiň? Olejejan depmeseň hem aranyp dur. Depseň şolöýden deregem alma. Ýok ejejan. Men özüm çök şol adamlar ile zat dawatny edip öz mertebem peteldesim gelen. Egirlik bile, haramlyk bilen ýygnalan waýlyk hiç kime de wepa bermez. Men ejejan oglanlyk edipdir. Bir topar zatlary inninniler düşünjek bolýar. Häzirim bir pilli. Başaryp bilsem, ähli zat täzeden başlajak. Birem mara, görülmeýän, bilmeýän zat ýokdur. Toşany araba bile tutýanlar. Sen onu garap görmeýän ýören, şo toşanyň araba bilen tutularyny garaşýanmy? Şeýdi bolaň tutulmagyny isleýänmi? Ýok, men janymyň sag bolmagyny isleýän. Golumda güýjüm maqa zähmet çekip oň höýdürini görmek isleýän. Ýalňyz balam aý bölügiň ularyp kemale gelmegini, ejesiniň goýberen hatasyny oň gaýtaramazlygyny isleýän. Mehriban ejeminem şo bagtly, şatlykly günler görüp, bagtymyza şärik bolmagyny isleýän. Biziň günümizde aw watan, harsy dünýäler bolsa, durmuşyň akymy ýolumyzdan sipirip aýrar. Şeýle boljakdygyny ýüregim bilen anýan. Şular ýaly anam bilen ýaşamagam öz boluşly görüşdirejejan. Qydynyň edil kitapdan okap aýtýan ýaly bu sözleri Dürbüýbejen tolgundurdy. Ol Qydy kitap köp okasa da beýle sözleri bilýän remeyden okdy. Qydynyň halyna qylyp qynanyp oturan eneň ýüregine giňlik aralaşdy. Dürbüýbeje ýeňillik bilen demally. Howala, sen mamly gyýdym. Haltäç täzis bilen halis öwlenşipdi. Ol günniň nähili geçýänden bilen okdy. Innol odolkular ýaly gullyňam oňeje hiteliňem ýerliksiz iňirdesin çekmelläli. Aslynda Haltäç gaýyn öýlerini düýpden ýaly ýadynyň çykarypdy.
Sebäbi haltäjin olar bilen çigdin gabygy alam şerikçiligi ýokdy. Bele ýagdaý haltäj üçin bir tarapdan erwedem däldi. Wagt geçdigiçe ilim hyşy-hyşy urunlar ýatyşyp, haltäjin kalbynakyünji aladalar azalýady. Ine bir günem haltäj işden çykyp uly köçe bilen ýeköz öýlerine gelýärke, bir Volga maşyny oň ýerinden ýetdi de, oň kawat öňünde keserilip durdy. Maşyn täze bolan soň, oň kimkidigini gelin bir wada tanamady. Birdenem maşynyň gapsy açyldy da, ondan haltäjin hiç wagt garaşmaýan adam düşdi. Haltäjin kawat garşysynda duran gulludy. Gully äpet gorasyna gelişmeýän ýalymsaklyk bilen haltäje habar gatdy. Haltäj. Salam. Näme işden gelýärmi? Hogu işten gelýän. Sen berlerde näme işlep ýördüň? Seni zerur görmer boldum. Min maşyna gurrunma. Biziň gurrunymyz 5 ýyl mundan ozal oturupdy. Sowulýarymdy. Men öýe howlukýan. Öýde gyýjadym garaşýar. Ýogsa da gyýdym nähili. Aýlylykjan ularýarmy? Gen görmeli zat. Nenin ýadyňa düşeýdi? Herne adyny ograýtdyň. Haltäj. Men seni öňürekden görmekçidim. Onsoň neme maşynymy täzeledim. Şeýlemi? Ýogsa da sen näme saklap dursuň? Sen men tanaňok, menim seni. Sowulýarymdy. Men täzeden ýyly gurrun bolasym gelenok. Bolagsyz gurrunlardan zordan ýaňy diýindim. Men sizi öýüňize eltiräjekdim. Hemem käbir zatlar barada gurulşaýjekdim de. Maşyna minilmejekdigini aýnada görünýär bilip durkaňym. Şo bir söz gaýtarap dursuňly. Minjek gel. Diňler ýaly döwletli gurruňam senne bolmaz. Haltäj garşysynda duran gullyň ýolunyň sowlaryna da garaşman trotuardan köçä düşdi de öz oruna gaýtady. Gully aljyrap näden bilmän dem salym oýlanyp durdy da birdenem haltäjiň ýerinden ulgaşlady. Gapsy açyk galan maşyn bolsa entegem şo duran ýerine durdy. Innoň ýüzüne seretmesem, gullyň öz-özü ýerimden galar da diýip pikir eden haltäj ýadymny hassa ýygjamlatdy. Ýöne guli gully ondan galar lälli. Öz bolup başlarından öz tonan haltäj birden saklandy da gahar bilen sorady. Sen meni özgünme goýjakmy ýa-da ýok? Men senden gaçybam sapyp bilmedimle. Haltäj. Men ýeke jagy towakkamy diňle haltäj. İşim gaýtdy. Meni ýamanlapdyrlar. Basmasalaram miri. Beşte men näme dahlym bar? Mene hiç tadı düşünemok. Seni yamanlan kim? Ayalım. Haýsy aýalyň? Sen ne belli? Şu wagt ýaşaş börün ayalım. Bir saçakdan duz tagamyýan ayalım. O bizim başımıza bela bolup döredi. Bu karada men näme? Men ikagy sözi hemmesini düşünüp biljekkel. Sen men üçin 5 minçik wagtyň gysganma haltäj. Gully kynlyk bilen ýugdulny. Ol agar wasgyda galany meňzýärdi. Gullyň bolup durşuny näme sagran haltäj on gurrunlaryny diňlemeli boldy. Men gurruňy hemeden başlasam kam. Sen men bagyşla haltäj. Men gurrunlarym sana bir hili geňal bolup eşdilmegen mümkin. Sen bilen aýryşandan soň men täzeden öýlenendigimi bilýänsiň. Onu ýeke men näl bütün ýyl bilýär. Asylly owadan ýelini alypsyňa diýerler. Gepem şoň asylly däldigine de. O bizim başymyza melamat bolup indi. Ýagdaýyn tapyp aýrylşak bolýan weli dawa ula gidip barýar. Ähletmişiňizi ýyla ýaýyp gözüňi türmede açaryn diýe. On şeýle diýen üçin näme? Şu adamyň sizi näme sagyrýan diýenmi? Bar aýtjagyň şomy? Ýok, bar o del. Sen şu öýe barda özüňe degişli goşlar alyp gaýt. Ondan näme diýsen haltäj. İkimiz täzeden malışmaly.
Üýümizäki şol ajdarhadan diýip billigim ikimiz täzeden marlaşaly. Men seni gözümün üstüne saklaýyn. Elini soğuk surdurmayın. Sen bir diýenniň hiç wagt başa barjak zat däl. Sen şoň üçin herlin bermeni ýolumdan saklaýan. Men siziň doglugy meňdäp duran şu öýüňizden uzalam zordan sapdym. Yok. Sen meni oňatjatana. Menin ozal kullu däl. Men bir topar zatlara innini düşünjek bolýan. Onsoňam ikimiziň çağamyz bar ahyry. Sen gullu onu bir kara getirme. Oyundan çyndan oň adynam tutma. Nebeýle birden çağa ýadyňa düşäýdi. Sen ýeki gedek oň ýüzüne atalyk mehri bile teretdiňmi? Ýeki gedek eliň aldyňmy? Başga zatlar hakynda gurrun etmeli. Sen ondan tiýrek diýinseň oňduň. Zat dawasyny, goş dawasyny eder öýdüp enel ogul keňiz uly basgyda galdyňyz. Aýryşjak bolamyzda siz öýüň derde yararly ähli goşuny ýetirmedip bukdyňyz. O atlar men gözüme zat görünen okdy. Men o zatlary kör köpükçede görünmokdum. Häzirem şeýle. Men aladan başymyzyň dikligi, janymyzyň saglygy, maşgalan awry, pully baýlyk diýip oda düşen siz bolarsyňyz. Ejizlemekden näli? Gahardan ýaňa hal täzin gözlerini ýaş aýlandy. Bu wagt madal garaňky düşüp, göz gamaşanlygy sebäpli gullu hal täzin gözündäki ýaşlary görüp bilmedi. Oň sanrap çykýan otlukly sözleriniň öňünde gullu ejizläp durdy. Hal täz gözleriniň ýaşyny başyndaky ýaglanyň uju bilen süpürip, bir ýerden gitmekçi bolanyny gullyň arka tarapynda ýene döwür göwräniň duranyny gördi. Bu oslawsuz ýagdaýy hal täzin ýüregi gopan ýaly boldy. Towy siz kim? Görle bulary. Ogurlyk eden uýalmaz üstüne gelen uýalar diýerler-de. Biýmahal wagt iki çäk turup, ýylyň adam bilen gürleşip duralyňa müýnürgemän gaýta özüňi tonurjak bolýarlarla. Maňa ha ýalpylap duran ýalpyl gelin ýerler. Ine şu duran ýigdiň jan ýaly aýaly. Aňtap ýördüm. Ahir ele düşdüňiz dälmi? Beýle bolsa adamyňyzy iýelik edin. Her gelin geçen ýoluny saklap durmasyn. Ýagşy da bir adamyňyz bar eken o. Gully iki aýalyň arasynda aljyrap durdy. Bir ýerden gaçyp gitmeň eweten tapan okdy. Ýalpyl oň köýneginiň ýeňsesinden malal ewşirläp tutupdy. Köçeden gelip geçen maşinaň sırasynyň ýatysyny ýalpyl bilen haltäç bir-biriniň ýüzlerini sinemagy ýetişdiler. Ýalpyl haltäçi tanady. Olar bir mektepde okapdylar. Ýalpylyň gahar gadapdan nol ýüregini dirhem aralaşdy. Ol özlerinden ara çyp barýan haltäçiň ýygynyň gygyrdy. Haltäç? Janygyn bir jymyt aýak çekdeni. Men seni tanamanlaryn. Dursana gürleşelli. Haltäç aýak çekdi. Oň ýalpyly görmänini köp wagt geçipdi. Mektepde okyan ýyllar ýadyna düşdi. Şo ýyllar haltäç bilen ýalpyl ogdanlykda bir-biri bilen baslaşdylar. Haltäç okuny ökdüdi, asallady. Ýalpyl boli edilon ýalyl. Moğlumlar käte oňa iýgenerdiler. Ýalpyl şonu käbir okuwçy ýyllar ýaly ejizlik edip durmazdy. Ýoldaş moğlum, menem sapağımı her kim çokyan, ýöne bu boş kelläme oňly giýilen nokta diýerdi. Okuwçylar oň bolşuna pankarsardylar. Moğlum boli ýene oňa iýgenerdi. Şeýdibem mektep ýyllar geçip gitdi. Durmuşyň oýunyna seretdi. Bir mektepde bile jokan olarky boýdaş joralar ýene dogşuşdylar. Bir wagtky iki boýdaş jora dem salyp bir-biriniň ýüzüne seretip durdular. Olaň ikisiniň hem ýüzünde ejizlikden san ýokdy. İkisiniň hem ýüregi tolgun ýady. Birdenem olar kucaklaşdylar. Bar ekeniň, diýer ekeniň, tagurun ekeniň. Nire dotlap dulayan? Han gurrun versene. Wah men taňa nämen gurrun bereýin? Haýtyndan başlaýyn. Menne gurrunken. Özüm nähili.
Bir şehirde yaşaban bir-birimize gabat gelmeýänler. Men başga ýerde boldum. Ýoksa da senem ýanky ýigrenjin kerebine çalışdyňmy? Soňra hemmes barada soň arkaýynlykda derdinşerdi. Men häzir gatgulukmaç, öýde gyzym garaşýa, oň gözi ýolladyr. Ejemem ne hoş. Ýoksa da ýöbideg deli. Ejemem megener. Bu wagt del. Ýoksa da ýanky ýigrenjin ýürekdi. Uy onuň ana maşyna otlap gitjek bolup dur. Yetdi direk. Gitdi o warasyna gitsin. Barjak ýer öýlerdir. Men şu ýerde taşlap gidäýse, oňam zor bollugda. Gully gidejek ýaly edip, otlan maşyny ýerinden gozgasa da, uzak araçyp bilmän saklandy. Bu wagt ýalpyl, hal täslen öýüniň salganaly. Bu nörte gezmäge barjakdygyny aýtdy. Şeýdibem, olar hoşlaşdylar. Hal täç öýlerini alňasy. Öýlerini bir duralga çemesi galypdy. Ýa-da taksi gabat gelse, ol şoguly aralgada minjekdi. Ol öýlerini tarap piýadalap paýtady. Hal täç ýap ýaňja bolan duşuklaň täsirinden çykyp bilen okdy. Oň aladasy özüne ýetikdi. Ol birden oğlanlyk günlerini ýatlasa, birdenem Gully bilen ýaşan aladaly günlerini göýüňe getirýärdi. Oň başyna her hili düşnükli pikir hiýallar gelýärdi. Göz açyp ýumaz salymda da gelşýaly dargap gitýärdi. Birdenem ece diýen çaga sesi onu ukudan açylan ýaly etdi. Bir hal täziň gyzy aý bölegi sesi. Öwrümden märik bat bilen öwrülen maşynyň çyrasynyň ýatysyna hal täz özüne tarap gylgap gelýän aý bölegi gördü. Hal täziň ýüregi agzyna geldi. Maşynyň tygyrlary irwet jygyllap ýoluň arasynda agaja özüne. Süngünne ısınmydar galmadı hal täç gyzyndan tamasyny üzüpdi. On gürlemägedi, gyzynyň adyny tutup gygyrmagydy mejali ýokdy. Birdenem ol özüni nürsedi. İngilliň çykýan tarapyna algady. Ýoluň orta arasyny özüni bilmän çalaja ingillep beten on gyzy däldi, başga bir erkek adamdy. Adamlar algaşyp geldiler. Hal täç entegem hiç daha düşünüp bilen okdy. Ol elleri bilen sermep, garankyň içini aý öle gözleýärdi. Tez kömege çağırdın. Tez kömege çağırdın. Hani ýaky çakyn ýüredi. Ay, ýaşyn ol öýlerini gaçyp gitdi-de. Wah! Şonu helak etmejek bolup maşynyň aşagyny benden öl düşdi-de. Şey diýsen. Ola, wah öl düşdi benden. Edilýän gürümlerden çen tutup hal täç öýlerini algady. Ol ýeňsesinden itilenen ýaly bolup öýlerine girenini düşekde ýatan dürbibi jaň arkasynda bukulyp oturan aý öle gördü. Gyzynyň aman galanlygyny gözi ýeten hal täç bir agyz geplemän ýene-de köçe çykdy. Eýem tiýil kömek gerip inläp ýatan adamyň nasilka bilen maşyna minirip duran ekenler. Hal täç olaň ýalyna dakylyp bardy. Bu adamyň ýany bilen eger mümkin bolsa menem gideýin. Siz kim? On hosarmy? Men on hosary. Tiýil kömek maşyny ýola düşenden soň hal täç nasilkaň üstüne ýatan adamyň ýüzüne seretdi. Ol bu adam tanamady. Ýöne hal täç bu adamyň keşbini tanış adama meňzetdi. Nirede haçan görünýäni ýadyna saljak boldy. Bir wada başarmady. Birdenem bir zat ýadyna düşünýäli öz-özü bilen gürleşdi. Uy, büşol. Köçenizden iş gatnayan adam. Wag bebenine de men ýaly işden gelýänler. Öýleriniň bu bolan wakadan habarlaram ýokdur. Men gyýdym terepli bir biýgüne adam helak bolaýmasa diýerdir. Maşyn kedelhana baran soň hal täç daş eşikde galmaly boldy. Ýöne boli. Oň ne oturup ne de turup injalagy bardy.
Ol iki ýany zowdan oklaýady. Her ýerinden çykandan nähuşyň ýagdaýyny soraýady. Birdenem näme bolsa şo bolsun edägede doktoryň jaýyny kursa burdy. Bağışlaň. O, Aýsaňyzla, ýaňky getirilen nähuşyň ýagdaýy nähilki? siz oň nämedi? Ayarmy ýa-da dogan meýleksimi? Men oň hiç sadym däl. O näl hiç zat däl. Onu näme giýjäň bir mahaly oň ýerine düşüpýärdiňiz? Men ol adam çalarak tanaýan. Her gün köçämizden işe gatmaýady. Adyny ol bilenmok. Ol bugün men gyýdymy ölümden halas etdi. Nene on soň men oň ýerine düşmäýin. Düşnük, Nene on soň men oň halyny soramaýyn. düşnükli. Diýmek, şol gaçyp giden çagy siziňki-de. Men häzir sizden oň ýagdaýyny soraýan. Ýagdaý agyr. Wah, ölmese bolýar. Başgasynyň bir alajy bolar. Ýogsa da siz oň kimdigini, ýaşaýan ýerini aýtsaňyzla. Oň keselhana düşenini öýlerini aýtmamyz gerek. Oňa öýüne aýal çağalar garaşyp oturunur. Vrach kağıda bir zatlar ýazyşdyryp hal täze uzatdy. Onu hilakçylyk çekeniň adresi, işleýän ýeri, ady hem familiýasy ýazylgady. Hal täze eline kağıda seredip ýazylan hata okudy. Hanlyk Arçaýew. Nurmurad Tarhanow köçesi, 33-nji jaý. Haltäç özüniň uzaklyk ýejesini bir ýerde geçirdi. Ýöne boli hilakçylyk çeken Hanlyk Arçaýew entegem bäri bakan okdy. Bu ýagdaý Haltäçiň öňkü gaýgaladasynyň üstüne yemek boldy. Şoň gerçek Haltäç doktoryň ýazyp beren adresini inläp baranyna Hanlyk Arçaýew bilen gapysy golup boldy. Oňşy olamlar beýde Hanlyk Arçaýewiň özüniň ýaşaýanlygyny, özüniň düýünden bäri görünmeýänligini oňa habar berdiler. Olar diňe öýü bilen işiň arasynda gatnaýan Haltäç inni günne 2 wagtyna keselhanada ýetişmeli bolýardy. Ýalňyzlykda ýaşaýan bu adamyň akbaly Haltäçe ýynjalyk bermeýärdi. Ol inni öz öýüne mihmanny. Olun her gün gyýda aý bölüň aman galmagyny sebäp bolan bir niýatan sadama mehribanlyk etdi. Oň eden ýaşalygyna ýaşalyk bilen jogap berjek bolup eline baryny gaýgyrmaýardy. Şeýdibem tegelek bir ay geçdi. İşden çykyp ol ýene-de keselhanaga gaýtdy. Bigide oňa Hanlyk Arçaýewiň bir neme bäri bakanlygyny oň ýanyna baryp halyny soramagy doktoryň ygtyar berenligini aýtdylar. Haltäç bu habara çäksiz begenni. Keselhanaň salkyn saýly eýwanyna goýulan diwanyň üstünde oturan adamyň ýanyna iltenlerini Haltäç erbet tolgunny. Olar tanışdylar. Hal ýagdaý soraşdylar. Gurrun ilkinji bolup başlamak ikisi çüýnem ýeňilläli. Men ýerden her gün kimdir bir ýerden gelýänligini, ýagdaýymy soraýanlygyny aýdýarlar. Şo siz ekenýäňiz. Men özüm barada şeýle ol wala diýen adamyň kimdigini hiç gözüňe getirip bilmedim. Ýogsa da gyýjagasyňyzy diýir gallamy. Algap baryp onu howedak oklap goýuranmýadym-da. Şondan başga hiç zat hakydama gelen ok. Size köp gürlemek bolanok diýdiler. Men şu wagt gürläsim gelip dur. Siz gördüm. Indi men ýagdaýym hasam gowy. Siziň gal mehriban adamyny hosar tapynanyň bir ýagdaýy erbet bormy? Hanlyk dymdy. Ol bir zat aýtjak boldy. Başarmady. Oň ýagdaýyny sinap duran doktor derrew oň ýanyna geldi. Hanlyk Arçaýew. Siziň ukol alýan wagtyňyz boldy. Size där dermän etsinler. Ondan gelýän. Doktoryň ümlerini mehetdil ak ýekdaýlygyndan ikisi geldi de
hanlığın koltuğundan söýget berip alyp gitdiler. Ol entek oňly asylşanok. Arak bolan hadise oň beýnine mazal jyşky getiripdir. Ol birdene oňat gürläp matyr. Birdene edil buň ýaly. Kulakdyr gözüniň yetmedi bar. Ol ölüm howpuna geçirdi bolin. Ýöne ömürlük maýyp bolup galjakda. Ölmese bolýa. Eger ýan kadym helek bolaýsa, öz elim bile oň kanyny galanyar boljak. Iň ýaman şonna. Ölüm azydat. Ýöne hanlyk arşaýyň ýagdaýyny maýyp bolup öýde oturmak ölüm bilen bara-bara. Oň hiç kim ýok. Aşwat ýerinin ol çağı eken. Ýagly howsalar helak bolupdyr. Hanyp çağlar öýünde, ondan internatda bolupdyr. Hünär guruşykçy. Ýöne bolin näme üçindir 40 ýaşa päder için öýlenmändir. İşte şollaşlar, goňşy golanlar gelip, muň hal ýagdaýyny sorap durýarlar. Kömek etjeklerini aýdýarlar. Ýöne ýaman günne howsaryň ýaly zat barmy näme? Her kim her zat diýdi, ketek adam, ketek bolýarda. Bular ýaly meselede men özüm sizden akylly hasaplap biljekkäl. Ýöne keteki diýilýäniňem öz howsaryňdanam iler durýan wagtlaryny men kitaplardan okapdym. Oň tersini öz bagyryndan öndüren enesini göpa bermän gaçyp ýören ogullar barady deşdipdim. Sen o diýäniň kitaplarda şeýle. Durmuşda ol düýünden başga hili. Men şol okan kitaplarym durmuşyň hut özü. Howa ýazylan eserler durmuşdan üzüňi ananyrmaýan kitaplarym ýok däl. Olaň ählisini bir aýakdan sürüp bolmaz. Onsoň bu zatlar her adamyň öz ýüregini, öz insabyna bagly. Görýän boli çeper eserleri kän okan bolar çemeliň, ha? Kitabyň ışgyna düşen özüň bolma. Soňky günlerde işan adam köp bolup elime kitap alyp bilenmok. Hemişeklik bolanlygyna men Birden hal täjiň gözü hol beýleräkde özüne garaşyp duran ýalpyla sataşdy. Ol bulan ýalyna gelmäge çekinýän bolarly. Hal täç birden gidermen boldy. men inni turaýyn. Bardy geldi hanlyk arçawy ketirhanadan çykarmakçy bolsaňyz, maňa kyn görmäňde öňüreginden duýduryp görem. Bolar. Hal täç bilen ýalpyl tirkeşip ulu köçä çykdylar. Men seni gözläp öýüňde ençime gerek bardym. Hiç gabat gelişip bilemok. Öýüňdekiler onu ketelhanadan taparsyňyz diýdiler. Hemmetini eşitdim. Taman galypsyňyz, şoňa da az begenemok. Bu zatlaryň hemmeti şo saňa sataşan giýjämiz boldy. Şondan soň ikimiz görüşüp bilmedik. Sen öz ýagdaýyň nähil? Ay bidiňki meslikden turýan gopkun. Ay ýogsa da sen meň näwlere düşüp ýörenden bir habarsyň. Gürrüň mersem inanmarsyňam. Näme boldy? Men ol häzirki gaýnanym hetel ýaly köp bilmiş spekulantyň aldygyna düşdüm. Sen onu häzir keriňe tötenlikde duşmandyňda. Ýaşar ýaly jaý torap baran ýerim heteliň gapysy boldy. Ondan soň kudatlarym näme özüň bilýän. Men ol teň ol öýde bolanyny bilen bolsam, ol öýe aýagyma mätmezdim. Ol öýden araçanma men az begenemok. Ýöne olar näme üçin seni özlerini ırıp bilmediler? Sen olar üçin taýýar adamy? Tasdan amyrypdylar. Tasdan ýene öňkü günüme düşüpdim. Ýöne odal kören horluklarym, biýavrylyklar ýatdan çykarýaly bolmady. Iniden biýanatyňa dawan nerim bilen ýaşajykdym hasam etdim. Nene ondan men ýene egri ýola gideyim. Iniden soň men gorky bilen biýawrylyk bilen ýaşadym gelenok. Ýaşan ömrümde başym tik tutup, akşamlaryny öýümde arkaýyn ýatyp ýaşadym gelýär. Arasda rahmetiň bilen ýaşamaň rahatlygyny men gaýnaneme de, adamyma da düşünürjek bolar. Eger sen şu diýen zatlaryny edip bileýseň, bir wagt ýalpyla meň defeňem meň dersiň. Meni tenden oňat tanıyan adam ýok.
Şoň üçinem sen maňa işe yerleşmäge kömek et. Şömrümde ýyl aýlygy gol çekip alan adam däl. Men dähmet depterçämem ýok. Men şol bir wagt ýalpy boladym elä. Adamlaryň ýüzüne dogry seredip, olaryň şat güllerine şärik boladym elä. Ondan meni ulunja goýan başga bir zat bar. Adamlar maňa indi ynanarlarmyka? Ananarlar. İlun geçirimlidir. Haltäç mundan sehel salym olalım özüni ejiz hasaplaýady. Ýalpylyň özünden kömek soramagy onu oýlandyrdy. Özüni nähiller bir hili merdemsilik duýdy. Görsene. Adamlar menden hem himayet isleýärler diýip öz-özünden hoşal boldy. Bir adama kömek edip ýolunun adaşyn ýola salyp bolsa, oňa ýetesi näme bar diýip oýlandy. Hanlyk Arçaýew kedelhanada kän ýatdy. Haltäç ilki wadalar oň ýüzünden gün rıman marýady. Näsa bir näme bäri wakyp ýödün ürselden soň ol barmasyn selçeňledipdi. Haltäç öz gyzy aýböleň diri galanyny üçin hanlyk Arçaýewa minnetdardy. Haltäç oňydan ýagşylygyna diňe ýagşylyk bilen jogap beresi gelýärdi. Bir gün işden soň Haltäç öýlerine de barman güni keselhana gitdi. Tanış doktor onu qadarly garşylady. Haltäç, mene hem ýanyňda ýalançy bolandyr. O ne hili? Hany Arçaýew öýlerine gaýtdy. Häzirlikçe onu där derman etmek betetdik. Men size habar berip bilmedim. Sebäbi Näme sebäbi? Sebäbi onu öýde kes kellem garşy çykdy. Men üçin ýyly adar bermäň. Haltäçiň şeýlidi, öýdiş öýüne ýetdik diýdi. Oňurmandyňyz. Beýdip habar etmejek bolsaňyz, odalyny boyun alyp galmaly ekeniňiz. Siz şeýli de hanlyk barada adaly etmediňiz. Ol sizden müňde bir rady. Onsoň siz bir ýalňyz aýal ahyryn. Öz işiňiz özüňize ýetdik. Bolýada. Onne men gideýin. Sidem oň üçin azap baryny gördüňiz. Her näme soň oňatlyk bile utaraýjak ýaly. Haltäç ýerden işe gaýdanny, giýişden soň kedelhana barjakdygyny, şo sebäplen öýlerine giýjirek geläýmeginiň mümkinligini ýaňladypdy. Öýlerinden arkaň bolan Haltäç, hanlyk Arçaýewiň ýagdaýyny bilmek üçin göni olaň öýlerine bardy. Barsa, hanlyk Arçaýewiň goňşy olamlary oň öýünde eken. Olar Haltäçi qadarly garşyladylar. Hanlyk Arçaýewiň göwüni göterildi. Adamlar, ine bu gelinim men halatkarlarymyň biri. Doktor göli, adamlaryň ýürek mähri ähli zatdan ýakymly. Men şoňa kimsiz göz ýetirdim. Kimin kimi halat edenligini ilgun oňat bilýär. Men onu ömür boýy ýüregimde de, dilimde de gaýtalar. Durmuşyň öz ýoly, öz qadasy bar. Günler geçip, aylar aýlanyp dur. Hanlyk Arçaýewiň ýagdaýy boli öwürlük däldi. Beýnesine zeper ýetenlik üçin ol edil tut goýlýardy. Birden gulaklary gözleri gapylyp, görlemesi kynlaşýardy. Şoňa bolany onu öýde ýeke galdyrma katarly. Haltäç köpden bäri özüne injalyp bermeýän pikirini ejesine mälim etdi. Eje. Şol adamyň ykbaly maňa injalyk beren okda. O bizi üçin çoguna düşdi ahry. Howlymyň bir çünkünden kötogluja jaý salalla, onu ýanymyza ýygnaly. Sen gurrun nähili? Sen iyiliň gurrundan çekinen okmy? Käşkä bir aýal adam bolsady, onu başga gurrun. Ýok gyzym. Men sen o pikiriňi hädip bilmen. Ozala ýowdar haýal alyp satarlara sataşdyň. Innem keseki bir adamyň öýüne ýygnap, iyiliň bolgusyz gurrununa galjakmy gyzym? Aýal halyňa bir maskara bolsaň, ol bütün ömrüňe gara tegmil bor. İl näme diýse şonu diýsin. Men tötenlikde oňgyly uly ýolly ýurlaş boldum.
Yollaşım şeýle agyr ýagdaýda orta ýolda taşlap bilmen ejejan. Bir gedek görüllülük işi barada oçurk gelmek üçin fabrika bardım. Sonra maňa hal täze talyp berdiler. Ol häzir öýünne ötürdiler. Hal täze men gadarly garşylady. Ol bir wagtga hal täze däl. Ol ýöňküsinden has owudun, has dogumly görünýär. Ol agaç tekin üstünde 3-4 ýaşlaryna çağaçyk bilen degişip oturan adamyny men bilen tanışdyrdy. Bu men adamy, Hanlyk Arçaýew. Siz onu geňleme. Ol maşyna bary sebäpli maýyp boldy. On gürlemesi kıyın. Kulağım ağır. Olam oğulcuğumuz begenç. Qıydım ay bölük kultum aması bilen qoňşulara çykdy. Ine haydi men olaram geler. Gelin. Geçin oturun. Men hal täziň olalky durmuşy bilen ýakyndan tanışlygym bolan üçin siz ahyry muňa durmuşa çykypsyňyz diýjek boldum. Men geňirgen pireçimden ýüregimdäki aňyň hal täz sözüni dowam etdi. Ýürek diýen zady emredip bolmaýan eken. İlkilikler menne şeýle pikir ýokdy. Badam keselhanadan iýlemeňdeş bolup çykaýanlygyna dagy. Belki menne şeýle pikir döremese de döremezdi. İlden gidilip nädeýin. Aslynda men ikinji gedek durmuşa çykmak hyýalym ýokdy. Birdenem ine badam bu zatlyň ählisine sebäp bolup oturuverdi. Başga biriniň bagty üçin. Özge bir ojagyň awatlygy üçin öz janyny gaýgyrmadyk adama men ýüregim başgaça seredden biljek gel. Adammy dama nämedir bir zadyň aladasy bilen. Nämedir bir zadyň arzuwy bilen ýaşamaly. Onsuz bolmaz. Şo zatlar meňem kalbymda bar. Meni ýaşa diýanym. Ertirki güni anam bile seretmegi öwrediýänim. Şol owuny şogaladalar. Ulu arzular. Siz mahtum olamaşyň hal täş diýen radio oýuny dinlediniz.